Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 12-nji oktýabryna qysanyny. Türkmenistanyň TV gazyny dünýä bazaryna iýermäge taýýardyr. Türksoy Magtumuly Pragynyň dogulun gününiň 300 ýyllygyna baglanyp çäre geçiriler. Türkmen samboçylar 11 medal gazandy. Çempionlar Ligasy Realyň nowatdaky rekordy ýaly habarlar getirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň TV gazyny dünýä bazaryna iýermäge taýýardyr. Türkiýanyň energetika we tebigy serişdiler ministri Fatih Dönmek Germaniýanyň Berlin şäherine geçirilen 4-nji Türk-German energetika forumuna gatnaşdy. Şol forumda çykyş eden Türkiýanyň energetika ministri özü ýurdunyň Türkmenistanyň tebigy gazyny Türkiýanyň ösü bilen dünýä bazaryna çykarmak goýunça iş alyp barmaga taýýardyklaryny bellädi. Bu barada energetika ministrliginiň resmi saýtyna bellenip geçilýär. Hususan energetika ministri Fatih Dönmez Türkiýanyň goňşy ýurtlardaky tebigy gazy günwatarys bazaryna iýermek üçin taýýardyklaryny bellädi. Ol soňky döwürde günorta günnägor Ýewropa ýurtlarynyň tebigy gazy üçinçiligi babaty Türkiýe bilen gepleşikler geçirýändigini ma'lum etdi. Bu nukdaý nazardan ýurdumyzyň halkara energiýa taşsamalaryna gazanan üstünligini, energiýa hyzmatdaş hökümine ygtybarlygyny we ösen tebigy gaz infrastrukturasyny göz öňüne tutup, ýurdumyzda tebigy gazyň goňşy ýurtlardan günwataryň bazarlaryna iýerilmegine möhüm rol oýnap biler. Bu babatda Türkiýe Hazar Sewitiniň tebigy baýlyklaryny, esasanym Türkmenistanyň tebigy gazyny, günnägor Orta Ýer deňiz sewitiniň, esasanym Israýlyň tebigy gazyny we uzak möhletliğin esasy, Iragyň tebigy baýlyklaryny biziň ýurdumyzda we biziň ýurdumyzyň ösü bilen beýleki bazarlara eltmek üçin elinden geleni etmäge taýýardyr diýip energetika ministri Türk-German energetika forumuna eden çykyşyny belläkleşdi. Türksoy Magtumuly Pragynyň dogulun gününiň 300 ýyllygyna baglanyp çäre geçiriler. Türksoy'un baş sekretary Sultanbay Raýew bilen duşuk geçirildi. 2022-nji ýylyň 11-nji oktýabryna Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Miredowyň Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň baş sekretary Sultanbay Raýew bilen duşuk geçirildi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň resmi web saýtynda habar berilişine görä, duşuň dowamly taraplar hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny maslahatlaşdylar hemde onuň eler tutulýan ugurlaryna seredip geçdiler. Şol wagtda taraplar Türkiýe dilli halklaryň baý meden mirasynyň gorunyp saklanmagyna, öwrenilmegine we dünýäde ýaýwanlandyrylmagyna gönükdirilen Türkmenistanyň Türksoy guramasy bilen hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýetini bellemek bilen meden gatnaşyklaryň mundan beýlekem ösdürilmegine gyzyklanma bildirdiler. Şeýlekem eler tutulýan dürli bilelikdäki maksatnamalar boýunça pikir alşyldy. Hususan Türkmen şahyry Magtumuly Pragynyň dogulun gününiň 300 ýyllygyna bagyşlanan bilelikdäki çäreleri gurulmagyň mümkinçiliklerini seredip geçdiler. Türkmen samboçylary 11 medal gazandy. Gazagystanyň Aktau şäheriniň Magistau Arena stadionuna sambo boýunça Aziýanyň çempionaty geçirildi. 9 döwletden 200-den gowrak turganyň gatnaşmagynda geçirilen çempionaty erkek adamlar hemde zenan turganlar sambo we söwüş sambosy boýunça 7 agram derejesinde ýarışdylar. 3 günläp dowam eden açyk çempionaty Türkmenistany turganlar medallaryň 11-sine münasip boldular. Olaryň biri altyn, 2-si kömüş, 8-i bolsa bürünç medallardyr. Türkmen samboçylarynyň altyn medalyny söwüş sambosy boýunça 50 kilogram agram derejesine çykyş eden Aýlar Melikowa gazandy. Söwüş sambosy boýunça 88, sport sambosy boýunça 79 kilogram agram derejelerindäki ýarışlara goşulan Begenç Baltaýew bolsa 2 ýarışda da Hormat Münwerniň 2-nji basgançygyna çykdy. Türkmen ýygandasynyň bürünç medallaryny Muhammed Babekow, Anagel Anasahedow, Nazar Lolayev, söwüş sambosy boýunça Ýusup Taňryberdiýew, David Avçyan, Sapar Dowletow, Anagel Anasahedow we Veronika Rus da gazandy. Şu ýyly Türkmenistan samboçylaryň Aziýanyň çağlar atly sport bayramçylygynyň Moskwa şäherine geçirilen samony esaslandyrjylaryň kubogynyň, talepleriň dünýä kubogynyň hem medallar bilen dolananlyklaryny ýatladýarys. Indi bolsa illeşlerimiz geljek aýda Bişkek şäherine geçiriljek dünýä çempionatyna taýýarlyk görürler. Toplanan halkara tejribeler Türkmen samboçylarynyň 2025-nji ýylda ýurdumyzda geçiriljek dünýä çempionatyny has üstünlikle çykyş etmegine ýol açar. Çempionlar Ligasy Realyň nowatdaky rekordy.
UEFA'nın klub derejesindäki iň uly ýarşy hasaplanýan Çempionlar Ligasyny toparçylardaky 4-nji tapgyryň duşşuklar geçirildi. F toparçysyna çykyş edýän we geçen ýylyň çempiony Real Madrid topary Ukrainanyň Shakhtar topary bilen 1-1 hasabyna deňmeden oýnady. Şeýlelikde Şah kluby toparçyda 10 jemläp 1-8 finala çykmagy hukuk kazandy. Bu topar Çempionlar Ligasyny 37-nji gezek toparçydan çykmagy başaran ýeke tek topardyr. Real Madrid toparçylardaky duşşuklarda ýeňilip, enneki tapara çykyp bilmän gelýän mögsümi ýok diýen ýalydyr. Ispan topary Çempionlar Ligasyny diňe ýeke gezek 1996-1997-nji ýylyň mögsüminde çykyş edip görmändi. Şeýle hem Angliýanyň Manchester City topary hem öz toparçysyny 10 toplap, enneki tapara çykmagy hukuk kazandy. Çempionlar Ligasyna geçirilen duşşuklar. Toparçy Dinamo Zagreb Salzburg 1-1, Milan Chelsea 0-2, F toparçy Celtic Leipzig 0-2, Shakhtar Real Madrid 1-1, G toparçy Copenhagen Manchester City 0-0, Borussia Dortmund Sevilla 1-1, H toparçy Maccabi Haifa Juventus 2-0, PSG Benfica 1-1. Ile mehriban müştoklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiy gutluk haty berildi. Türkmenistanyň we Awstriýanyň uniwersitetleriniň hyzmatdaşlygy. Hormatly işgöwürler, menzillary bank hyzmaty. Gülgüne Gokor $60 milyon satyldy. Teşkil arasaçylyk serişdelerini Özbekistana eksport etmäge başlady. Messi tarihin en gowy futbolçysy ýaly habarlary atawatan.turkmenistany.com saytymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger-de biziň saytymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten Atawatan Turkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.